Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hormatly vatandaşlar. Şu kepleşimizde iki doganyň biri prokuraturanın işgäri, beýleki bolsa narkotik dermanlaryny satýan doganlar barada görün berjek. Atajan hemde Hanguly Muhammed Nazarowlar bar. Atajan Muhammed Nazarow 2013-nji ýylda birjanyň marketing bölüminde işläp ýören wagty astanowka meselesinde galp gymmat baha kesip birjadan hem häkimlikden bir ýydan aldylar tutuldy. Emma onuň arkadagy Hanguly Muhammed Nazarow Niyazow etrawynyň prokurory wezipesine eýläp oturan agasy Atajany alyp galdy. Kanuny öz bähbidine ulanyp jazadan alyp galdy. Atajan gadam diýerler. Hanguly gadam ýene-de bir girdeji çeşmesi Gostandardyň başlygy Güýji Kırşawat etmekdi. Hemde Süleyman diýilen dostuny Marin Gostandardyň başlygy edip berip belletdi. Şu ýylyň özünde wizyatkada tutulanda arkada bolan Hanguly gadam ony alyp çykdy. Güýç tutulanda hiç kimi günäni aýtman, hemme günäni öz boýnuňa alyp gitsen, 1-2 ýyldan gelersiň diýip acımasız türmäge uratdy. Arkada bolan Hanguly ýene-de öz gezeginde Atajan gadam bajasy Allah nury udo düşürip gyska möhletde boşar ýaly edip goýdy. Hanguly gadam stukaçy bolan Süleyman ogul dogulanyny adyny Hanguly lakdy. Stukaçy bolan Süleyman kimin pulu kän bolsa öwrenip Hanguly daklad edýärdi. Hangulym 6-njy ýylyň işgärleri bile ol adamyň pulunu soýadylar. Hanguly gadam babasy Süzim bolsa da prokuraturada uly wezipeni eýläp, häzirin prokuraturada işlemäge dowam etdi. Hanguly öz geliniň ýaşka atlyjysy Mullikov döwründe polisiýada işlerini Mullikov onu statiýa bilen işden çykardy. Emma arkada bolan Hanguly 2022-nji ýylda ony Nevitdaň prokuraturasyna işe ýerleşdirdi. Atajan gadak Rossiýadan, Türkiýeden hem-de Hindistandan gelýän düzümine narkotik bolan dermanyň invoisyny ötkedip $500,000 registrasiýada durmadyk dermany galyplyk bilen diňe $70,000 registrasiýada duran dermany ofitsialny görkezip tamojnya para getirýär. Adatdaky bolşýalak dermanlary gözegçilik ediş müdiri Owatow bu zatlary görenok. Atajan gadak birjada ýönükje işgär bolup ýörke, o wagtky kabmin bolan Hojagula birjanyň marketing bölümine işe geçirä diýip haýyş edilende, Hojaguly bolýar diýip sözüni tutmadyk wagty, oňa gazap gahar bilen agdyndan gelen sebäp indi bolsa ýene-de bähbit gözläp özüni gora bolar ýaly Hojaguly bilen bu da boldy. Olar ýalan bolýan eken. Hanguly gadak öz giýewsine Çekhov köçesine yerleşen elitka jaýyny hemde paket awtology sowgat berdi. Iştäsi bu tormada Hanguly gadak Arzu zapravkasynyň ýanynaky ýeri özüne sklad hem ofis açmak üçin aldy. Hanguly gadagy işden her edek peserdenlerine 11-nji mikroraýondaky Vartanyen palça edip, men ýene-de wezipä geçirilermi diýip soraýar. Bu iki dogan Hangulynyň aýallagyny Gülnawadyň şaýkasynyň hem ýegeniň şammiň dosty bolup, bularyň adyny alyp islen işini bitirip ber we olaryň bolsa hiç hili, hiç ýeri duýanok. Kızıl Yarıma ýapçygynyň Gurtluda ýerleşen skladyna Hanguly gadagyň $200,000 aýlanıp dur. Hanguly her aý $20,000 pribal alýaşatdy. Atajan gadak Gurtluda ýerleşen guruluşyk firmasy Ojar Aziýanyň 5 padiýetli jaýynyň padwalyny $270,000 satyn alyp hususy skladyna Kızıl Yarıma dermanlaryny satdy. Atajan gadak abarotda öz millionlaryny aýlaman, Şamradyň millionyny hiç kim degmez diýip abarotda aýlýar. Atajan gadak Şamrat ýegeni görenne Jan diýip götürmeli zatyny hemmesi götürüp we ol güdenden soňra bolsa hatda geliniň botoks etdirýänini, doduny çişiren hemde awtolog sürýänini diýip gıýbat edýär. Hatda Şamara Türkiýede Ukaş diýen dosty bilen kokain iskeýär diýip gıýbat edýär. Atajan gadak $150,000 töläp Angliýada ogluny okudýar. Täze gämede sadý üçin niýetlenip aýrylyp goýulan ýeri häkimlikden 3 sany 8 sotkysyna barat bolan yer alyp ogullaryna jaý salyp goýdy. Ol iki doganyň ýene-de körpeleri bar. Oňa da berdiş gadak diýerler. Ol öz gezegine kart oýunlary oýnamaga gatgy görýär. 4-5 ketek $200,000 pul tutup onu bolsa Atajan gadak töleýärdi. Atajan gadam ýene-de kirli oýunlaryndan biri her gedek Şamradyň, Batyryň, Ebu Bekiriň ýyllarynyň gıýbat baryny edip agyna geleni söwýärdi. Atajan gadak apteklerden ayda $130-200,000 töwre pul gazanyp, emma başlyklaryna söwda ýok diýip aldy. Emma 2020-2021-nji ýyllarda Covid wagtynda ayda $500,000 peýda görüp, Atajanyň ýene hapa işleriň biri 40 sentlik bahasy $0,5 ýetmek dermanlary halka zulümlük bilen 1500 manada satyp aktasynmajak pullary gazanýar. Hormatly vatandaşlar, men size häzir Türkmenistana gadagan edilip Atajan gadam bir kararda hem de Çekhov köçesindäki Altınçaç binasyna ýerleşen aptegyna satylýan dermanlaryň suratlaryny görkezdik. Birinji suratdaky derman 25 manat bolup, häzir bolsa 40 manada çykarypdyr. Şu suratdaky dermanlar bilen köçede tutsaň, pesinin 5 ýyl çäre görýärler. Emma satýany bolsa hiç ýyl çäre ýok. 9-njy 10-njy sınıf okuwçylaryny çeni şu dermanlary içip özlerini däherleýärler. Şamrat Rejepow Atajan sen saýanda çöreýip arkaňda senin we senin başgalaryň görüň etdiler. Ha sen dostum. Hangulym Atajanyň görkezmesi boýunça
6-njy addiýalyň işgärleri şu maglumatlary meň bilen paýlaşan adamyň öýündäkilerine basynjy edýärler. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow size diýenýär. Eşitişime görä siz merhemetli hem de adalatly. Eger siz hopsuzlygyň berjä etseňiz, Hanguly hem de Atajanyň eden jenaýetlerini jyk-majyk aýdyp berjek adam bar. Onuň hopsuzlygy üçin mende video görnüşinde pakazanyasy bar. Eger de maşgalasyna ýakynlarynyň aýagyna daş tekse, Atajan we Hangulyň bilen we ol videony değişik guramalara gowşaryn. Özüni gowşar edin. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.